Beýik Taňryň ady bilen salam bolsun eziz dostlar, garyndaşlar, kowumdaşlar, boňşular, garyndaşlar, ýyldeşler. Men dinleýän bütün dostlara, yürekdeşlerime tüýsürekden salam aýdýan. Ýene bir şemme, ýene bir sagat 9 bizim sagatymyza göre İranly ýalňyşmaýan bolsam 10:30 bolaýsa gerek. Şol üçin täze bir programy başlaýly. Salam aýdýan hemmeňize. İnşallah can sağlyk bilen sagaman ýaşap ýörenlersiňiz, belalardan aman, yürekleriniz açyk. Biz de şu Türkiye'de garaz geçirip ýörse ömrümizi. Hemişe bir goşu bilen başlaýardım. Ýene bir goşu bilen başlaýyn. Ondan sonra şol bolan soraglar bar, käbir soraglary ýanky ýazylyp düş olara jogap bereýin. Ondan sonra da şol şuwullerde aýratynam İranna şol hejab meselesi kän agzalýar. Şol waratdaky biraz şol mowzu we türkmenleriň hejab meselesine ya baş örtü meselesine ýyl garaýşyndan biraz görüň edeýin. Sonra da hemişeki ýaly tarih, biraz şu tarihi izarlaýly. Biraz zat etjek bolýanna, dürlü-dürlürek bolsun, beter ýadamasyn ýan dinleýijilerimiz, görýän dostlarymız. Onun üçin men ilki bir goşu bilen başlaýyn. Goşularymda da köplenç, men şol ýaşaýşymda da bir zat boldy da, şu siýasirak, ijtimairak, hemasirak bolan. Goşky ýazamda da şonu ýaly bolýar, roman ýazamda da sebäbi goşky ýazamla, roman ýazamla özüňi ýazmaly, içiňdäkiňi ýazmaly. Şol üçin hemasi bolup çykýar köplenç. Men şu goşkyň ýöreýiň dostlar diýip ýazan goşkym bady. Meden şol danışyk hem ýazypdym. Bolsa 25 ýaşymyz bolaýsa gerek. Köp wagt bolu 30 ýyldan gowra, 30 ýyl medende. Şonu okaýyn, bir topar bolup dağa çykyp barýar. Şu dağa bilelikde çykmaly. Salam aýdýan goşgyny başlamakam. At tutup bilmeýän bir-birden hemmeňize salam bolsun. Dağa barýar, göteriň ädimi, ýöreň ýoldaşlar. Mäkem ayak basın, awransın daşlar. Seredin asmana, dağın başına, siz yetmeli bulutların duşuna. Mäkem ýören ayaklarınız sürçmesin. Dağ büyüktür, kuatından düşmesin. Yöreğin korkuyunu kaldırıp iyizza, oturdun umydın nurunu gözle. Darlar goý köp bolsun, goý ýağış ýagsyn. Goý depeden uly harsaňlar agsyn. Siz mäkem ýöreýiň, gaşyňyz çitmäň, gaýrat edin, çydamsyz ize gitmäň. Goý dağ siziň ädimliňizden sarsyn. Daş gorkup bukunup üstüne gar örsün. Bu uzak ýol. Dağın başı asmanna, asman ýaly ýürek bolsun insanna. Her kim çykabilmez bu ýeňiş dağa. İman, himmet gerekdi pä çykmaga. Ençeler, ýadarlar ýykylar ýere, daş ýaly awranar, döküler ýere. Ençeler ökünüp iza gaýdarlar, bir-birinden görüp paýş aýdarlar. Yeňişe yetmek, dağın başına çıkmak, dağ başında yeňiş baydagyn tikmek, aňsady iş däl, dünýäň ýüki gerşiňde. Müň hil hawplar seniň garşyňda. Ýoluňyzda ölüm bar, dağdan gaçmak bar. Kim gurt gaplagyň iými tolýar. Ölüm saňa garşy kujogyny açýar. Depende miyidin iyicekler uçuyar. Dört tarafın doňok
dar, rehimsiz daş, soğukluktan doňýar, damar kan, göz ýaş. Dört tarafın derya kimin yatan kar, uğraçlar bir damca kızgına zar. Ayağın gitse de karın çinne, feryadın donsa da bağrın çinne, yel yüzüne kamçı urup kızartsa, kara bulut tüykülüsüne atsa, kıynanma, titreme, nala çekmesen. Yürü merdan ol, kaşın çitmesen. Dertsiz yetip bolmaz dağda gerişe. Kıyınçılıksız yetip bolmaz genişe. Götürün ademi, yürüyün dostlar, dağ başını geniş mertlere ser. Hava, bu koşkıymazlar. Yürüyün dostlar atlı koşkıyımız. Ne olsa käbir bolan soralara geçýäris. Soraglaryň birisi nämedi şol şol halat nevidäki daşlary sorapdylar. Bir geçen gedek Göktürk imparatorluğundan söz edipdim. Şonu gurrun beripdim. Şonda da daşlar, kavır daşlarından bir söz edip geçtik. Yöne edil şolardan bir nemune vermedim na. Misal dağıtlar vermedim. Şun men şolar görkezecek bolýan kompýuterimde taýýarladım şu yerde. Bir tarapda telefon, bir tarapda kompýuter, gara oňuşok iki tarafından görkezecek bolayın. Hava şeýle men size şunu telefonu doğru çevirýän. Ýoşuş uğrunam tapbarýan öle. Şu men kompýuterimde men size ilki soldatlary Göktürk döwründäki gawır daşlar bula Uygur bugünkü programmyz, bernamamyz. Onun olsa şu yerde Göktürklerden hava. Şuları men aslında danışgady berýän derslem şular. Sunugat tarih derslerini ýerine. Hem bir tarih hem köplenç bir sunugat uğruna durýas. Şol üçin edilmen tarihçä däl ýöne sunugat tarihi bolansa hem tarih hem de sunugat blok koýarsa. Şol orada käzatlary şöyle Türkmen halkymyza da hayırlı bolsun diýip bu ýerde kültekin ballar. Şol döwürdäki daşlara gawır daşlaryna bal diýilýär da. Olar adam yüzlü, adam şekilli yapılýar o wagtda. Görün. Şuda şol döwürdäki imperatorluğun birinin öz ady suraty. Bilge Kağan diýilýär ýalňyşmaýan bolsam. Elinde de köplenç mesela şunu ýaly büyük adam bolsa, bir lider bolsa, imperator bolsa, bir elinde bir jamada. Ýa-da käse ýaly. Maňa zat diýilýär şol öňkü döwürlerde kä wagtlarda süt, kä wagtda şarap da bolupdyr. Ant içmek, söz vermek, mukaddis bir karara gelmek şol manyýynda. Ant içmek sözüniň özüne ýerden gelýär, şol gasamxordan nany ant içmek. Köplenç bir söz berilende, uly bir karar berilende, bir-biriňe wepaly bolmaly wagtynda. Misal üçin iki adam her gaýsy bileginde biraz kesýär, şonu süýt ba okoral süýt. Şoň üçin gallaryny dandyrýar. Olar kan dogan bolýar, kandaş bolýarlar da. Türkiýede bir-birine diýipdir, oglalar kanka diýen alsa şondan gelýär olam. Şol çiýalar şonu büyük ulu bir karara gelýär. Bulara umumy ady bal diýilýär. Adam yüzlü ödülere. Buna mı görkedeyin? Görün. Ellerine bağdırın.
Bular ulular, beýikleri. Ýöne kälerem bar, olar beşer sada. Ne bir yerini meňzetip de bolmaýarmyn, ýaly ellerini jamiýe okara da ýok. Olar hani gören şulardan bolaýsa gerek. Sada bir şekilleri var yüzleri. Bir de şeýle bir däp bar Göktürklerde. Bir savaşa gidenine biri, näçe adam öldüren bolsa, şoňa görä şeýle daşlardan mejerýärler. Daşlardan mejerýärler, olaryň ulanjyna görä, şu öldüren adamlar ikinji dünýäde şolaryň hyzmatynda boljaklar. Şol üçin daş bilen o sallaryny belläp goýýarlar. İnniki dünýäde şolar olan hyzmatynda bolmaly. Ne sada şol tiplerden ne bir näçesini men şu ýerden görkedeýin. Ballardan. Ve ştaýda da men şolary saklap koydum. Görün, eter ýol gurnu da ba. Size gowy görünýärdi şu ýerden inşallah görünýändir da. Şolara bal eýlýär, murtly, atly, gaşly, adam şekilli. Bular ýöne İslamdan sonra onsoň bir zatlar adam yüzüne meňzetmek haram bolýar da İslamda. Ondan sonra beýle adam yüzüne meňzedilýän zatlar ýok türklerin arasynda, gawrlar ýok musulman türklerin arasynda. Onun ýerine näme o sada daşlardyr ýa-da sembolik, mesela goç şahy. Erkekli görkezmek için, mertli görkezmek için. Goç duruşaňa meňde zatlar goýulýandyr. Indi şundan bada geçecek bolýan. Halet nebiye geçecek bolýan. Halet nebideki daşlar da tök türklerin kiyalıp bolaýmasyn diýip sorapdyrlar. Şol döwre ýok, o döwre bolup bilmeýär. Hiç meňdeşlik ýok bolan. Halet nebidekilen gurrun başgaça. Halet nebide hiç adam yüzünü görmersiňiz, beýle gaş, at görmersiňiz. Olar insanlaryň şol barlaýjylaryň aýtmagyna görä zadyna meňzeýär. Cinsi organlaryny temsil etdi. Cinsi organlary. Ol bir menim aýdamok kän ýerde. Şunu bir ýerde aglamla zat etdiýärler-de, kälerin hiç bir tarihten habary ýok, okuýmak ýok. Diýe teessüfli bolarym beýle zat var, öyle gahar ýazyp bilen babajan. Bu taýda bar, onu açıklamalı meseleler var. Gara diýene teessübü onu adamın cinsi organı bolup bilmez ya, nähil bolup bilmez, sen nämeden habaryň bar, näçe ýyldan tarihten habaryň bar diýen. Birinci şu daşlar haýsy döwre aýtdym, zatdym bilýärmi? Wa aleykum salam. Birinci ne olur? İslam döwrüniň öňkü döwre. O daşlar. İslam döwrüne däl. Sonra da ol döwürde asıl türkmen şu ýerde ýaşaýarmy? Büyük ihtimallarla yaşamayan döwrüninki. Üçüncü, o bir Türkmenlerin arasında değil, Kazakistan'da da var, Yunan'da da var, Hindistan'da da var. Şu daşları men gördüm, bir yerine meňzeş öldüler. Hatta Azerbaycan'da da var. Hem yerde de şu insanların cinsi adyny. Indi näme üçin cinsi? Indi biz şu wagtda oturup şonu adet ýaşaýar. 20-nji, 21-nji ýüzyylda biz üçin biraz oğdan görünmeye da yani olur şu cinsi maksat bilen değil. Şu taýda bir insan döre ýaşandan. Şu taýda nesiller dewam etýär. Yaradılış var, döreýiş var. Şonu ýaly mukaddes görýärler, şol üçin meňzetýärler şoňa. Bir da erkegi denandan aýyrýarlar da. Şu döwürde meselem denanlaryň gawrdatlaryna Osmanlı döwrüne Türkiýede gül goýulýar da. Erkeklere de ekselle ýaly goýýarlar. Belli edilýär da o döwürde de şonu ýaly edilipdir. Onu bilmeýän, haýsy tarihdedigini bilmeýäni, zat etmeýäni ýöne başga bir mesele de var. Şular tarihimiz. Şol ýurtda bolupdyr, geçipdir. Şolaryň arkeoloji, bahawata, Tebrizde de bastanşinasi erzişi var. Olary goramaly,
Adam bulara aýtmaga da gorkýar. Ertesi gün bir näçe düşümsiz ay olara şeýlemişdi, baryp vurup ýykyp diýip otla ben dolar. Gel bulara düşündür, bastan şinasyň ähmiýeti näme? Şu zatlar danışgalarda, dünýälerde okuýulýar, muzeelerde saklanýar. Yok, bu haram zat görmeler, tarp turup vurjak. Gel muňu düşündürýänçäň, tarih delden gitjek, ferhenk delden gitjek o zatlarym. Şol üçin adam ortada galýar. Düşündürseň-ne bir gorky, düşündürmeseň-ne bir ýalňyş ýol bar da. Talibany görýän baryp öňki şo buda döwründen galan heykeller var. Şolar baryp ýykyp döwürüp da edip düşünje ýok, kelle ýok. Tarihiň nämedigini bilmeýärler. Muzeň nämedigini bilmeýärler. Şo sunnet üýüşiň näme ähmiýeti bardygyny bilmeýärler. Hemme sawap mı, halal mı, haram, bu haram, dün kur. Onu ýaly bolmaýar. Bu cahilliğin alamatı, cehl, nadallığın alamatı. Şol için hem bilmeli, bilatlar bilmeli, hakikatları bilmeli, hem de şol hakikatin her döwrüň özüne göre erzişi var, şonu bilmeli. Ay bunlar hurafat, bunlar batıl inançlar diýip geçmeliler da, her gaýsy öz ýer jagadyna goýmaly şonu. Hawa Türkmenistan'da da bolupdyr. Ya ol näme? Hem düşünje var ya da, düşünje var ya. Şol adam şol bir duran daş görýär. Bir tarih görmeýär şonu. Şu gün özüne göre şondan bir many çykarýar, şonu dewýär. O müngilläriň bir hikayaty, müngillerdeki inancı bize görkezýär. Ýalňyş hem bolsa, dogry da bolsa, geçmişde bolan zatlary görkezýär da. Şonu düşünmeýärler. Bir şey diwem ýapýarlar. Mysallary. Indi geçmişde näme bolupdyr da. Bula oň jogaby ikinciden hem zady ýetşeýlim. Şol türkmen dili näme öwrenmeli kitaplar zatlar soralýar. Elbette men özüme Türkiýede men türkmen kitap, taýda türkçe kitaplar var. Türkmen kitapları men Türkmenistana gatnaýan wagtymda Türkmen zäherada şo wagtda getirýärdim. O elifba kitaplar da var. Ýöne inni iş kynnalar. Ýa-ni saytlara girsen Türkmenistanyň we saýty var. Kitapxana diýip ýalsaňyz şo ýerde kitaplar çykýar. Şolarda çağlar kitaplarym var. Alyp şolardan okap öwrenip bolýar. Kümmetli Mehmud Atagözü dostumuz zatlar çykarýar. Şol dili öwretmek üçin. Benler Türkmende Kakazan, Reşit, zähmet çekip ýör, dili öwretip ýör. Şolara gatnaşyp bermeli. Kel aldy zähmet çekip ýörler. Ay on alefbasy ile işiňiz bolmasyn. O alefan görünligi sen türkmenler hem şeýit galallar. Ol dili öwrenmeli bar, öwrenmeli. Kitapdyny öwrenmeli, Aşgabady dinlemeli. Yani bir kitap bilen bolýanda derler. Siz Türkmençe bilýäňiz da, bana soraýarlar aýtýan. Siz Türkmensiňiz, Türkmençe de bilýäňiz. Diňe şonu östirjek bolýar. Siz sen daşary ýurtdan gelip bir Türkmençe öwrenjek, onu sıfırdan öwretmeli. Siz näme diňe sözlere öwrenmeli, sözlerde näme etjek, telewiziona seyredersiňiz, radio dinlersiňiz, bilmeýän sözleri ýazarsyňyz, ondan ene dilim diýip bir zat bar, saýt bar. Sözlük. Şol näme kelime ýazsam, manysyny aýdyp berýär. Indi dünýä öňe gitdi, modernleş teknoloji var. Google'le Türkmençe dilin terjimesini berýär, ingilisçe, islan dilini terjime edip bolýar şol. Wa aleykum salam, hormatly ýanaşymyz hadi. Sag bolun. Hemmäňize hoş geldin aýtýan. Hemmäňize yani Google en ansady, en Türkmençe yok da. En azından Türkmenistan'dır devletin bolmagynyň peýdasy şol. Google'a girýän, Farsça bir tarafına, o tarafdan Türkmençe öwrüp berer. Borat kem gellemi? Ene dilim diýip ýazan ingilisçe. Edir şu wagtyň özünde ben ene dilim diýip gireýin şo ýere. Göreli näme çykýar. Ya Farsçada,
Google'a da gireyim ben sizin yerinize. Google Translate yazıyız. Anlamam Amerik çevireyim. Google Translate. İnşallah görüngendir da. Onu şöyle bir geleyli bu tayı ben İngilizce mi ha Türkmençe geçireyim bu tayını. Şöyle geliyor şuraya Türkmençe yazdık şöyle. Bu taraf ne mi değil Farsça yazayım. Farsça. Bir sözü bilmeyen seyilmi ne mesela ne mesallarını ne mi değil çörek mi yazayım nan mı yazayım. Mesela Farsça rahat yazmalarını ben şu Türkmençeden tapmalar. Mesela baba yazayım Farsça. Baba. Ol kaka deyip getirdi. Ol lehçe yankılat da tekeze lehçeyle getiriyor. Görüyorsunuz inşallah. Kaka. Ya beraber diyeyim. Doğan. Mihahem Türkmeniyat begirem diye Google'a var. Mene salamı getiriş Google'a şey Türkmençe öğrenecek bolyan deyin. Ondan sonra öyle Türkmenleri öğrenmek isteyen iptirden Türkmençe. Adası yanlışlar var yani cümlede. Masal cümle öğrenecek gelirse kelime öğrenecek. Özünüz Türkmençe biliyorsunuz. Dine şonu biraz bağlaştıracak bolyanız. Şöyle bu da ondan käbir sözler var, onu bilen yok. Ene dilim deyip yazarsınız şöyle. Ene dilim. Ha onun bir zatı vardı onu. İşte yazmalı olacak. Ene dilim. Ene dilim yaz. Ha Türkmen ene dilim Türkmen dili. Gelirsiniz şöyle açılar. Bir yerde neme onu bilmeyen bir sözünüz var da hani. Neme o tayda var elifasını aşağıdan şol Türkmençe elifasını siz yüklep biliyorsunuz. Öz kompütörün Türkmençe de var. Mesela diyeli Bürgüt neme deyip soraylı. Bürgüt deyip Bürgüt diye gözlere geçeceğiz. Bürgüt ama iki noktasında bereli. Bürgüt. Birazcık ol harflerde bilmeli oluyor da. Mesela ü iki nokta olanla ü da bir de gül mi yazsa? Farsçada yok. Gül yaz iki nokta. Ama gül yerine gül desen onunla iki nokta olmalı şu yerde. Biraz şu harfleri öğrenmeli oluyor. Neme yazdı? Ulu ve güçlü yırtıcı kuş dedi. Ulu ve güçlü yırtıcı kuş. Ha şeydi maniyetini çıkarıp dinleyip öğrenivermeli. Dinle bir kitap derler. Biraz da hevesçen olmalı. Alağan olmalı öğrenmek için. O sonra menden ihtiyarlar da şöyle açıklap verdim da hem işte her gerekte şılada girişip de olmayar. Hani vereyim. Kâ dostlarına bana da diýerler goşulmak için ben bir mepes tükönenden soňundan sonra zat bolsa alayın. Bir olsam biraz zat bolýar, görüňler garşyp gitýär. Bu da bizim ikinci sorağımız, sonra bilen öýet geçip de bardym gari. Indi üçüncü mesele geçýär. Üçüncü mesele yankıyda da var ya, başörtüye hicap da. Ağımızda şey Google mesela o da hani her yıllarını görkezip geçeyler kim Google'un özde oluyor. Sözlerde sonra oluyor. Radyo dinlemeli, aydım dinlemeli.
biraz özüň boljak bolmaly. Ýene dilin goraýyn, bir zatlary öwreneýin diýmeli. Şoňa bar ya. Indi şuň üçünji men diýip geçek zadym. Şu wagt İran'a aýratynam şol hijab meselesi başga zenallarym oňa garşy azat gezek, açyk gezek diýerler. O tarapdan İslam Cumhuriyeti oňa ruhsat bermeýär. Ama şolam habarlar, olakon habarlaryň temasy bolup durýar. Türkmenleriň öz arasynda nähilli di. Umuman türkmenler. Birinciden ýene bir sora bar, olam ara ataýyn. Bir dostumuz bir sorapdy. Türkmen ferhengine ejab nähilli? Şonu ýaly bir sorak etdi. Tawa şol üçin men şu meseleye girdim. Birinciden ferhengin özüni açıklamaly bolýardy. Ferheng diýen zat bir ýerde durup men hem işe şu diýilýän zat da zamany göre üýtgeýär. Inancı göre üýtgeýär. İslamdan öňkü türkmen bilen İslamdan soňraky türkmen birmi? Däl. İkisinde de. Öňkü de türkmen, bu da türkmen. Ama ikisi bir däl, meňdeş däl. Hem şu diniň syýasy men täsiri bolýar ferhengde. Şol üçin ferheng diýen zat tawaş hökmen şu bolmaly diýip bolýan zat däller. Umumy adamlaryň inancy, döwrüne göre bir milletiň adyna ýer açýan zat oňa öz ferheng bolýar. Onuň İslamdan öňkü döwürde o zatlar ýok. Hökmen dinallar bir ýerde üşüýse zat goýýanlar başyna. Ýöne türkmeninki aýratynam hatda İslamdan soňra da zat edip durulmaýar. Şu gyýdylar gelin bolýança saçlaryny örüp gezýärler, böwrüklice gezýärler. Şonu ýaly meselen Türkmenistana ýalyr hem şeýle şaň döwründe türkmenlerde de şonu ýaly. Saçlar örgülce gelin bolýan sonra ýani ýaşmak badyr, sargat badyr, bulan hemmesi ýerinde. İslamdan soňra kyn görülýär. Indi Cumhuriyet İslami geldi. Näme ol ýene de ol sen ferhengi üýtge diýenedi. Şol öýlenmedik gyýdam şu örgül saçynam görkezmeler boldy da. Şey edip goýdular. Ondan oň bilen nebet etmediler ha. Ýo şu türkmen kültür ferhengin şu duruşyny ýok etjek bolup gyýdylar kullen şol medrese okujaýy gidellerini türkmen egneşik geýmeli etdiler. Yeksan saziye lebas falan bahanatı bilen. Däme maksat şol ýoş magna diýdi ýanky gara zatlar bar, şo gara gargalara meňdeş ýegneçikleri bardyr. Şolardan ýeýdirdiler, şol özlerini meňdeşdirmeliler. Tarihte iki ýedek şol ýanky 100 ýylyň taryhynda Rıza Şah döwründen berdi. Yani türkmenler İran hakimiyinin aslına düşünden meri bir gedek Rıza Şah döwründe şol erki oglanlar okura, Türk Farsy okura gitmeliyip, olardan yani doğanda telbeklerini ayırtýarlar. Yok, men kravatlıcı olmaly. Edil şol giyişleri al olmaly. Birincide şonu al bolýar. İkincide Cumhuriyet İslami da boldy. Cumhuriyet İslami da näme şol hemmes bir ýeýmellip şol türkmen gyýlan sargadyna maýyrtdylar. Owadanza köýneklerine maýyrtdylar. Maksat o tadı yeksan sazi diýerler. Asimilasyon diýilýär ama bir milletin ferhengini siyasat bilen ayırmak. Ondan Türk hem çağa da okuwa gidenden sonra ol öwrenşýär da barya öwrenşýär, ondan şol magna öwrenşýär, hada iş rupu öwrenşýär, onda türkmen adyna uzak galýar da. Şeýde gynanç bilen biziň kültürümizde, ferhengimizde, egneşigimizde hem Rıza Şah Pehlevi döwrüne ulu bir orgu urully, zerbe urully. Hem de bir İslam Cumhuriyeti döwrüne. Ýöne Allah'a şükür näme de Türkmenistan'da bir döwlet bolansa şo ýerde örgülje saçlary, böwrükleri, awdanza egleşiklerden
Gatnap görler zada. Mezik milli kültürümü goraýarlar. Ne bula bir gazaklaram şeýle bolla. Gazaklaram şol şan döwrüne gatça baglaýadylar gelin bolandan sonra men adyna bilem ok gazakçy. Saçlaram asylyp durýar da gazaklan. Sonra İslam Cumhuriyeti gelinden sonra näme hemmesi şonu saçyn görkezmeliler. Esnaf me o pahirlaram olakan Rusiýa atlar goýdular. O pahirlaram gatlary ütgedi. Näme İslam Cumhuriyeti gelenden sonra diňe şo da işime sakkal bolly, saçym uzu bolly. Milletin garny aç kalsa kalsın, bikar bolsun, ölsün, jeng bolsun diýene şo sakkalja, gowja, ulynja bolmaly. Saçy görünmeli, ol görünse ýylallar şonda adet ýanmış, onda özleri gizlin awdan saçlylary öýdi allar, şonu ýaly boldy da bir hili. Inni ýöne bir mesele var, İslamda da şol la ikrah etdin ýa-da ejbar bolmaly diýär. Dinde ejbar ýok diýär. İslamyň öýdi. Ondan şol üçin bir mecbur bolmaly däl. İnsanlar azat yaratylypdyr. Allah Taala da şolara öz ýoluny seçin dipdir. Eger dogruca cehenneme gitjek bolsa, öz göterip ek sokam Allah. Ýa-da cennete gitjek bolsa. Şu ýoly özüňi saýlan dipdir de. Bu taýda bir tovar adamlar özlerini şol Allah'ın namaýyndasy ýeriň ýüzünde şol hökmen zorly mene gitjek denýär-de. Zorlap başyny örtjek şol diýe zorlap. Ýöne diniň özü aslynda şol ejbara zat ýok. Kabul etmeýär diniň özü. Ýöne ejbar etjek adamyň bir derek tarapy näme? Her kim özüne gereç yerini alýar da. Ejbar etjek adama ýanky Daesh ýaly Taliban ýaly hökmen bolmagy şol ýok açyk fikirlerde biraz insanlaryň öz zadyna we seçimine goýar da. Sayılığına, ihtiýaryna goýar. Ve bu bir de netije bakmalı, netije. Sen şu wagt şonu zorlan kellesine goý. O din aýdypdyr aýdy. Şoň ýüregine hezap bolmandan sonra, gözlerine hezap bolmandan sonra peýdasy näme? Çargadyny örtüner, aşağıdan etjegini eder. Saçını giyir, gözlerinden ot çıkarır. Dodaklardan ot çıkarır. Hicap diýendin eşi kara saçlarını ala. Adamın şahsiyetine hicap bolmaly. Bakışına hicap bolmaly. Biz İslam Cumhuriyetinde şeýle hökay gyýyzlaryň ýüzüne baksaň şeýle gowja adam bolýan İslamy zat bakmaga çekinip gorkup o doğru da adam oğlanları oğday yetiştirýär. Doğru neresi bakmanı öğretmeli. Arassa bakmanı öğretmeli la. Yani sen adam ýaly onu seyret durkan gözlerin bilen şonu hormat koymaly. Gözlerini hesap bolup bilse çyn hesap şol. Ýöne sen aşarak bakıp da çekinip korkup da ýüregiňden göli savaşyp on oğda edip saklasan, o bir gün patlaýar. İslam Cumhuriyeti 40 ýylda görendir. Adamlar zorlan bolmaýar. Adamlar özleri islemeli. Mecburiýetden zat bolmaly däl. Inni şu barada eger fikir aýtjak bar bolsa men alyp bilerim. Üçüncüde bir gysgaça şol tarihi zadymda geljek. Uýgurlar. Şonu açıklap berjek bolýan, ondan näçe mund geçdi onan bilen näçe geçendi bilemok. Ondan sonra Uýgurlar meselesine geçeýin. Berden iki pekka dip bir yer var, gören geljek bolýar. Onda biraz da şol zada tarihi görün bereli, bölek şol birazcık emmes agar bolmasyn niýetinde. Uýgurlar
Geçen böyle Nasır geçen hafta gelip bilmeden Nasır Can böyle bir hafta gelip bilecek mi? Batyan. Böyleli. Salam doktor. O Nazır Nasır Han. O Armada. vallahi var Gecem olsan ol. Sağ ol sizin de hayal olsun. Hoş geldin. Sen geçen hafta girip Hoşuma bilmedin. geldim. Hava geçen hafta Allah. bir derse koşulacak oldum ben. Sakalar vardı Tamam. da. Tamam. Ee, Saka Yakutistan'da bar. Türkmenlerin Tamam. arasında da, Kazakların da arasında bar da. Öyle bir ferhenk bol. Tamam. Yani gösteriştaftır bir nejadın adı. Sakan cemi skit geliptir ne olur ödün ders berýändirsiň o beýle danışgada Türkiýede. Eee Sakalar Menander ya Agasiasiýaly tarihden näçe milat qablaz milat muberrehli şula sakalara Türk diýipdirler ya Türki kepliýä diýipdirler. Masalan ya Hun diýipdirler da onça Hun diýipdirler sonra Türk diýipdirler şulara. Ine Türkmenlere Hun diýen ýerlerde ba, Saka diýen ýerlerde ba, Türk diýilen ýerlerde ba da İslamdan önce. Aham Agasias diye şolan hemmesine diye iskistiliye diye öz yurtlarına göre Hun diýilýär diye. Aham bulardan daşgary şuma Frans Altheim diýip bir ýazyjy bar. Hunlardan 5 jyl kitap ýazypdyr. Şol sakalary ýygynyň Hunlary, sakalary sonra partlary, yani aşkanilary, sonra Hunlary, sonra Türkleri, şolaň hemmesini ýeksanen garyet, yani birleşdirge. Şola jetten derjet bir diýede. Kitabyň da adyny aýtdym, Taryhy Hunhay Frans Altheim 5 jild, Iranda ýöne bir jildi çap bolupdyr, kenti de Tehrif. Tamam. Hemme heptaliyla diye, heptaliyanın ahunla da özün gavul yandırsın. Tamam. Türkmenistan'ın, şumakı Türkmenistan'ın, yani dörep, yani hareket etdiýärli Çin'e garşyn, takriben 700 ýyl milattan öňçe de kulli İran'a alıp dada garşyn etdiýärler. Yunan'a garşyn, Suriýe'ye garşyn, şo waka garşyn Türk Datal ýalaşmak Türkiýanyň alýarlar. Ol daşlara gelele, ýa-ni Halit Nebin daşlaryna. Halit Nebin Tamam. daşlar sanat Kızıl Iman diýen ýerde Türkmenistanda da bar. Elbette men 10 ýyl mundan odal Halit Nebiýe gitdim. Halit Nebide şo taýda roh gördüm. Men şol tarihken okuýansam, bir de şol Bastanşynasyň kitaplaryny okuýdum. Şo taýda roh okuýanda tarihde ya kitaplarda sana rohlar rahat belli bolýardy. Bir Hı. şo taýda bir Türkmenleriň arasynda da bir efsane ýaly bir zat da ay Hudaýyň gudraty bilen hemme adamlar şeýleki adamlar peýgamberiň ýarlary hamana daş bolupdyr diýerler da. Ene şol Tamam şeyden. gadymda roh bolansaň şo daşlaryň ýüzüne roh çekitmişdik, şol bir efsane bolup dörä galypdyr biz arada Türkmenliň arasynda. Tamam. Ondaki öňüm bilýän şo daşlara biri telpeň şekline hamana gadym Türkmen telpekleň şekline bat. Hatta şu Azerbayjanda da var diye, Türkiýede de var diye maňa kän aýtdylar. Men pejimde bar şo bir wagtda datlary şoň metpesi men pejimde highlightlaryň içinde bardyr. Bir de şol daşyň özdeki mefhum üstüne dünýä, ýeriň aşagyna bir dünýä bar, ýeriň ýüzünde bir dünýä bar, asmany bir dünýä. Şolaň üçin biri-birine weslet diýär. Şo daşlaryňda bir felsefe dişi, alam ol goçun şekilde bar, elbette ol alet diýip bolmaýar. David astronawt da ony gelipdir, ol şan wagtyna, Pehleviň wagtyna bir mutala edip Yani bilipdir. olar Hawa. telpege benzemýär olar. Degik zatlar bar olar. Ýakyndan alynan eksler bar, şolda da bar ya insanyň alat tenasorylaryna benzeýär. Köpler muhakkaklar da şo pikire gelipdirler yani. Yo,
Awa Telpekte. telpek giýeni alet dediňe. Ol telpek o zamanlı bizimki yerler oturup onu. Bu Yok, şu an bize gen Türkmenin oluyor da o telpeği diyordu. yanıkta kadim börükle olyanlara. Kadim Aa. börükle yanık şekilde ben bir vakti men badımı pejime girdim. Doğrusu Dur badır. men Başına men sen girdim. page'ine girme, sen ben page'ime Awa. girdireyim. Dur var nedir? Tayda men Ha, oradan görkezeyim. Olardan görkezeyim ben şu yerde. Şimdi tarihte görürken abi hanım. Men yönü Hezap, hanım hezap barada da bahse girdim doktor. Görün bak şunu görüyorsunuz değil mi şunu? O da beter yakından da. Yani sen bu at iki ay bölünük. Çingrek görünüyen olma mümkün. Ben de hem atlar fotoğraflar, nezerlere ben gözleştirdim. Yankı rahatlan. Yani makalaların gördüm. Hemmesi şol fikirde bir de şuna mengedeşler Yunanlı da olaram aynı zada ihtiyarlar yani şu aletten asolini ihtiyarlar Yunanlı. Hindistan'da da hem biz teessüp görkezmeler oluyor da onu mesela şu ayda bu da beter. Şimdi görüyorsunuz musun şu an şunu? Görüyor sava. Şon yanık men kan gördüm. Bunda da beter belli da. Bilir mi? Ama da hani ay diyorum di bir taraftan ken ağır boljagynda aýgatýan faýlan. Ýogam bular gürrüň edilip bir 3 saat gürrüň edilse gowy da muzyny. Hava bir İşte ağır bolýar muny seýip edip bolanok. Kıyınçılık şu. Ama bir de şey Qarnın nohanda Ibn Fazlan gelýär. Dokuz oğudulan arasına. Şu taada bir hareketi görüyor bir Türkmen zenanadan. Inni şu at ayçak görünlen zat bilen bağlanşykly mı? Şu Göktürk bilen bağlanşykly mı? Ya Göktürk ya Uygur? Ya hecaba gelin İslam'dan evunça İslam'dan sonra. Ona bolýar, onam dinleýli. Ibn Fazlan İslam'a davet etmene gitti. Hadar'ın padişahını. Hadar'la Türk devleti Cumhuriyet Derya Hadar'da şoň adından alypdyr. Oham Ibn Fazlan şol 9-njy garryna gelenne ýa-ni ogudulan arasyndan geçýär. Ogudulan arasyndan geçýär. Ondan sonra bir ýerde bir denanyň sinetini görýär da gözü düşýär. Oham şu taada şol aňyrtynmak ýa Ibn Fazlanyň özi. Şoň adamdy diýe şo denanyň adamdy. Beni aňryňy bakanyňdan niýetiň dogurla diýär da. Şo rewayet gelipdir şeýle. İslamdan sonra albatta baýtýanym 9-njy garna İslamdan ewünçe indi men bir sadece bir zat aýtjak bolýan. Hemme oğuzla Türkmenlerin arasına giriye, hemme Türkmenle oğuz taýpalaryň arasına girmege. Oğuz taýpaly ewünçe 6, sonra 9 sonra bolýar 20. Hezapla gitmeli bolýan. O gürrüňleri biz geçen zatlarda girdik da, geçen namalarda ileride ýene boldy. Eskani döwrüne ýa-Safaý döwrüne şumatky hamana ol tekele şumatlar goýandyra ýa ol gökleňli bir andan goýandyra ol kan hilne. Taş goýandyrlar. Şu halatda banda nakaşyla galypdyr, mujassamala galypdyr ýa ol buldallaň sünnäti hek bolan lakaşylardan şolardan galypdyr. Yani şolar şumat belli şu raýat bolýan hilnemişdir. Yani oğuzlan arasında raýat bolmaýanmışdyr. Yani oğuz bilen Türkmen oğuz Bagşyas Türkmenler koýana men ştada hemme Türkmenli oğuzda beli hem oğuzlu Türkmen bolýar da men tarihinde bela ona tahassusyrak girmeli bolýar sonra. O Türkmen meselesinde geçen döwrüne rahat etdik. Bir gerek barnamamız vardı. Oğuzlarına aýyl, Türkmenlerine aýyl. O meselelere girecek van täzeden alatmaly başga barmy? Başga täze. Başga falan janyň taglygy. Uýgurlara geçeýli, Uýgurlar bolýar. Bolýar, menden häzir hoş
Sağ ol elin Oğuz ağrımasın. Türkmen hakkında Türkmen kelimesinin manisi var da bir bernamamız oldu. Ha? Şu tayda Oğuzlan hemmes Türkmen nädiğini yazdık, aýtdygam. Orada. Bolu sağ ol. Sağ Aýtdyk. ol. Türkmenin bir siyasi kelime diýilini aýtdyk. Bir näçe grupdan Ama oluşýar bu ufak zat bilen bolýan otursak aýtdyk. oldum. Wagt Awa. bolmapdy. Şondy olar biz öňe at bolansoň kilep tekrar edip durmaýlyňla. Şu taýda Bolýar. geçdi. Ne Uygurlarla bağlantılı zat bolsa devam eder inşallah. Häzir Taňry halkasyny aýtýan sana. Bolýar. Aslında yine dağlar sağa derdi. Hani bolýar häzir. Hoş. Bolýar. Inni yankı biraz da şol Uygurlara geçelim, ondan sonra saýlymyz da beter ağır bolup bardy. 45-47 ýyl bolupdyr da men onam gaýy zatyan Nasırdan köp minnetdarlyk etýän Nasır dostumyz. Zähmetkeş gowy tähkikler etýär, her tarapdan Türkmene jan ýanyp duran, jan köýüp duran gerçek ýigitlerimizden köp sag bolsun. Nasır. Ve şimdi diyen inni yankı biz geçen yerde Göktürklere gelipdik. Göktürk İmparatorluğu şonla açana çeli be 6. yüzyıldan 8. yüzyıla geldik. Sonra şol Türklerin en bir zat tarafı tarihte biraz sade tarafı olupdur hemişede. Çiğliler Türklere göre beter zatlı, yani mikir, siyaset baz. Ondan hemişe Türkleri vuruşta, savaşta yenip bilmeýärler. Türkleri savaşta da ýok da. Bular näme yeňýärler? Bir-biriniň üstüne zat edip atıp arasyny degirip agdaga getirip şeýle planly şekilde. Hatta şu Çin'in özünde men birden metin terjime edipdim. Çin'den şonla özlerim yazýarlar. Hemişe salam bererdin, arkana bir bıçak bolsun ýa-da. Yüzün gülsün, içine bir kan aýnap durdun. Yani şöyle bir wagazlar var Çince öyle. Hatarnak bolup dur. Şol döwürde de Çililer de şu Türkleriň arasynda agzalyga köp sebäp bolýarlar. Ondan 8-nji ýylda agzalylyň netijesinde Türkleriň özü Uygurlar yankı Göktürk İmparatorluğunu yıkıyor. Uygurlar özü yıkıyor. Değil mi? Ön döredende de Uygurlar var yöne. Şimdi bir gerek 200 yıl bir yaşam tezirde var. 200 yıl bir imparator bolondan sonra yoş on düýen daha da kovuşak oluyor. Bir gerek ondan onun wagty dolan bolmaly 745-nji milattan sonra 745-nji ýylda yıkılıyor. Ondan täze bir Uygur imparatorluğu kurulýar. Onun kurucusu Alp Kutlu Bilge Kağan. Alp Kutlu Bilge Kağan. Alp demek pehlivan demek. Kutlu demek kutlu öz bilen kutluyumuz. Bilge de bilgili. Alim. Suat biz köp zatlı var da Türk kelimeler var, Türk menşeler ulanmayatsa. Şu at bizim aramızda var, men bilge deyip durgam, bir yüzme vakit duracaklar, näme bilge näme deyip, görücü kadim bağın yerine hem Arap sözler tutudur, alim, danışman da adam, alim adam falan, kadimda bilge değil ya, bilge Kağan, Han, Sultan. O şol tarafından, onların payitahtın yeri oluyor, Karabalgasun diye. Karabalgasun. Şu an yanlış mı yanmasam şu an Moğolistan toprağı içinde yer alıyor. Karabalgasun. Ondan Uygurlar arasında iki din görülüyor. İki din var. Birinci dene zat bolýar başta şu Budizme nanylýar da, Budayizme. Budayizme nähili bolýar gelýär? Ol Hindistan'dan Çin'den yankı buğday zatları geçiyordu. Uygurlara geçiyor. Onun devamında sonra da Bewu Kağan devrinde de
manihizm dini yaygın oluyor. Yaygınlaşıyor o tayda. Şimdi onun arasında fark ne? Budağına biliyorsunuz. Budağa inananlar. Budağa inananlar Budizm'de heykel sunutuna köp üns veriliyor, ehemmiyet veriliyor. Zira Budağ'nın heykelini taptı, dörtüyorlar, bezeriyorlar. Kağıt şoňa sığınýarlar, gürleşýärler. Şol üçin zatlyň arasında da Uygurlarda da köp heykel yasalypdyr şol diwurde. Buda heykelleri ve şoňa sığınıpdyrlar. Şol şäher hep galypdyr şol diwurde baş Türkistanda. İkincisi manihizm var. Manihizmde mani, peygamber mani deyip İranlı. Onu İran'ın şol gün orta taraflarından geliyor, Orta Asya'ya kaçıp geliyor. O tadı din yayratıyor. Mani aydılışına göre kitabına şu nakkaşi bilen, surat bilen yazıyor. Hem için adamlar okuma yazmayı bilmeyen surat bilen öğretmeli onu. Görkezip. Basım geçmeli olayan beterdir. Kâň wagt bolu ýa-da çok adamlar. Şol için bu kahan devrine Türkler yani Uygurlar mani dilini kabul etdiýär dinini şu wagtda kän nakkaş dörýär içinde. Yani o manide nakkaşi peygamberler nakkaş bolan nakkaşi kän edilýärdi. Şol döwürlen galan nakkaşiler var, heykeller var. Şolun näçesinde görkedeýin men Uygurlardan şekilde geçeýin. Mesela duvar nakkaşi divari diýäsem. Duvar resimleri şol diwurde häzirem galypdyr bezeklik diýen ýerde şol Doğu Gündoğur Türkistanda ýani Çin'in gaýratynda Uygurlar ýaşaýan döwründe şol döwürden galan suratlar diýwardaky surat fresk diýilýär. Bu kahan döwrüne geçdiler diýen mani dini resmi dini bolup elan edilýär. Yani İslam'dan öňdüňe tanrıcılık değil, şamançılık değil. Hatta ol Buda'da inananlar bolupdyr, manicilik de bolupdyr. Manicilik da sonra 6-7-nji ýüzyyllardan gelýär. Şu taýlarda eken şular atla gaýalaryň içinde, şu mağaraların içinde, şu heykeller, ýa-ni suratlar var şularyň içinde. Muze yasaklayalar şu an. Turfan diýen ýerde şu an Doğu Türkistan'da. Görün şular şu wagtda yasalan heykeller, Buda heykelleri, şulara sığınýarlar. Basımrak Buda heykelini yüzü. Şu wagtda ýazylan alfalar, Uygur alfasy görýäňiz. Şol döwürden ýazylan kağız, Uygur alfasynyň ýazylan. Sonra da bu adam en sonunda da Uygurlaryň özlerini ýykýarlar, ýöne olara Mogollar ýykýar. Mogollar ýykýar. Olsan ýene de İslama inananlardan sonra Uygurlaryň ýazyşy, yani Arap hatyla şu Uygurca meňzeşligide görüp bolýar şu ýerde. Arapça geçýärler. Ondan gen tarafı şol Uygurda Doğu Türkistan ýa-da Kaşgar diýen ýerimizde medeniýet gaty ösüp duruş şol döwürde. Şo wagtda teatrlar var, pandemi, bale, muzik. Şol zatlar Uygur medeniýet şehrimiş Kaşgar. Özür Türkistanyň paýtagtda, bir paýtagtlaryň biri. Ulur medeni şehir diýeli paýtagtda bolmaga. Sonra Çiğler alandan sonra yok etýärler däwler, terzeýif bolýarlar. Şu taýda mesela Divan Mahmud Kaşgarly diýýär. Divan Mahmud Kaşgarly. Şol döwürde şu taýda ýazylýar. Şol logatnamaň özü belletýän müngil öň nähili medeniýetiň dilin ýokary meşhurdygyny. Ýene de şol döwürdäki Uygur duvar resimlerden ben bir näçeden zady görkezýän ýanky maniciler şekilli kitap olur. Duvarın üstünde bir de heykel üstüne işleyen Budistler, maniciler olsa kitaplarda şeyle
Turat çekýärler. Şunda aýdym, miniatür sungaty İran'la Turanlı Türklerin arasında asıl kökü şu manici dinini barıp direýär. Şu yerden gelýär aslında. Onu açıklamasken öyle emmesini oturup birden aýtjak bolsak. Ajdar var mesela tebigat çekilmiş. Ajdarın ödü bereket manigynda. Şolar şo döwürde sungatın nähili öňdedigini, baýdygyny şu yerden biz görüp bilýäs. Türk tarihinin, medeniyetinin mirasy şular. Indi men eterde bir saat boldy. Siz de ýad etmeýin. Videomu adımdan ağır bolmasyn. Beni dinleýän üçin köp minnetdar. Sonra wagsa kısaca alayın. Bolmasa da inni keptide görüşürüz inşallah. Bu da Uygurlardan. Uygurlardan sonra yine devam ederiz. Her bir bernamada azamrak tarihimiz bileyli, engimiz bileyli. Şolan üstüne durayım. Sonra yoktur deyip bileyen, köp sağ olun Tanrı yalkasın, onunla hoşlaşıyan bari. Allah tavşiryan, yani özmem bir görmeyeyim Allah tavşiryan. Sağ olun. Öyle. Azağa sağ ol. Hemit Hacı Aziz görýändini. Azağa Hemit Hacı'nın ezeti yani hayırlıkta Allah rahmet eylesin ona aýtdyk. Allah kuwat bersin. Sana da azağa. Yine de doğum zamam yazıptır kasana başit deyip. Neyemiz okuyacak bu zamanlar. Köp sağ ol yine de behele maktumi. Giyeceğiniz rahat olsun. Sağlıkta görüşelim. Men dinleýäniz üçin minnetdarlyk diýen köp sağ olun. Hepde görüşürüz inşallah.